İyigilerler. Sag salamat, sermes bolup giden can, dört belanyň birisinden iýgilerler. Ya sowukdan, ya astydan gurir kan, ten üstünde tebipler eglerler. Rızk vekili geler, rızkın yok edip, gowran gowradyp, ýoluň bek edip, demiň perişdesi demiň tükedip, ýylyň günüň özüge ýurda çağlarlar. Egzikleriň saç ýaýarlar baş döküp, ýary dostum ýyglaşarlar ýaş döküp, gardaş dogan gatnaşarlar aş döküp, gonsa göçmez karar ýurda baglarlar. Habar düşer, plan kimse öttü diýip, çıragy söndü diýip, günü batty diýip, bu dünýäden o dünýäge gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Kim mardyr ki pelek bagryn ezmemiş, gowresin kıymamış, köňlün bozmamış, magtum uly dağ deryalar dözmemiş, bu dessurdur aýralyga ağlar.